Çağılar bagtly durmuşyň dowama tatly dabarly maslahatda ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesilden himme taraplaryň taýdanlaşykly ösüşine degişli meselelere bagyşlanan çykyşlaň ençemes diňlenildi. Mälim bolşy ýaly häzirki döwürde ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesilden himme taraplaryň bilim terbiyeli bolmagy, olaň dünýä alymyna çoňury aralaşmagy, saýlap alan hünerini ýetmekleri ugrunda döwlet derejesinde alad edilýär. Munyň özi bagtyar çağlygyň mekany hökmünde ikrar edilen ýurdumyzyň durmuş ugurly döwlet siýasatiniň ileri tutulýan ugurlarynyň bir hökmünde kesgitlenenini äşkär edýär. Her ýylyň 1-nji iýunyna beýlenilgen Çağlar Goramagyň halkara güni münasibetli geçirilen dabarly maslahaty gatnaşçylary häzirki döwürde ýurdumyzda çağlaryň hemme taraplaryň alada bilen gurşalyp alynmagynyň dogry ýörelgedigini, çünki olaň halklaryň we ýurtlaryň geljegini aýratyn nagtadylar. Şunun bilen baglykda beýlenip geçilşi ýary ýurdumyzda ýaş nesil hakyna alada gahrman arkadagymyzyň başlany hemde hormatly prezidentimiziň üstünlikle dowam edip durmuşy geçirgen siýasatynyň ileri tutulýan ugrudyr. Şol siýasata laýyklykda saýlaşykly ösýän beden taýdan sagdyn ýokary bilimli ýaş nesli terbiýelemegi, çağlaryň ýaşaýyş durmuşy üçin iň gowy şertler döretmegi aýratyn öns berilýär. Türkmen jemgyýetiniň ruhy matlaklary, gadymdan gelýän däp desturlary we ahlak ýörelgeleri şol siýasatyň esasyny düzýär. Garaşdy diýarymyzyň bagtyar nesilleri baradaky alada biziň beýik hem ýagty eljegimiz hakyna aladadyr. Şoň görede ýurdumyzda bu sene münasibetli geçirilgen çäreleň halkymyzyň aýratyn bagtyar körpelerimizin kalbyna, edid watanymyza buýsanjyna hatam artdyrýar diýip çykyş edenler aýtdylar. Çağlar Goramagyň halkara güni biziň döwletimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň çağlaryň hukuklary we bähwitleri baradaky esasy düzgünlerine eýergendiginiň, ýaş nesil barada hemişe alada edilýändiginiň aýdyň nişany hökmünde giňden belenilýär. Bu ajaýyp sene Türkmenistanyň sagdynlygyň we ruhaniýetligiň ýurdy. Bagtyar çağlaryň mekany hökmünde adabraýyny dünýä ýaýýar. Türkmenistanyň gahrman arkadagymyzyň başlanýagy bilen döredilen Gurbanyňly Berdimuhammedow adyna gownarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sakawat gazinasynyň alyp bargan işi ýokary baha münasipdir. Bu awatda gazinasynyň alyp bargan şol sany halkara derejesinde ýerine getirgen insanperwer işleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyna hereket edýän dürli agentlikleriniň wekilleriniň arasynda giňden ikrar edilýändigini bellemek ýakymly. Hemişilik bir taraplyk ýörelgesine puğtu ýergen garaşdy Türkmenistan, Birleşen Milletler Guramasynyň çağlaryň hukuklary we bähwitleri babatyna esasy ýörelgelerini ygradlylygyny iş ýüzünde görkezýär. Türkmenistanyň bulgamda durmuşy geçirgen siýasaty Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gazinasynyň maqullamagyna hemde gollawyna eýe bolady diýip çykyş edenler aýtdylar hemde bu gurda alınıp barylan işleň netijelik häsiýeti eýe bolýan üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Maslahat körpejeleň belentirүү hawetlenen aýdym saýla çykyşlar bilen utgaşykly dowam etdi. Aýdym saýla çykyşlarda halkyň parahatçylykda ýaşamagynyň gadyr gymmaty, dostsugunlyk, bagtyar çağlyk wasp edildi. Çağlar Goramagyň halkara güni münasibetli geçirilen dabarly maslahaty gahrman arkadagymyzyň şygyry esasyna döredilen ýaşasyn parahat durmuş atly aýdymyň ýanglanmagyna jemlenildi.